السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق آدم من سلالة من طين ثم جعل نسله من ماء مهين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون صدق الله العظيم Mähriban Eýemiz, Halykymyz, Mälikimiz bolan Allahy Züljelal hemmämiziň edýän taat we ybadatlarymyzy, haýyr dogalamyzy we beýleki ihsanatlarymyzy öz fazlu keremi bilen uly dergasynda kabul etsin. Emniýet we jan saglygy başymyzdan aýyrmasyn. Dinimizde, dünýämizde, ahyratymyzda af we afiýet bersin. Rebiul Ewwel aýy başymyzyň täji, gözümiziň nury bolan Jenaby Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň dünýä gelen aýy we günleri hemmäňize mübärek bolsun. Kyýamatda inşallah Hudaý tebareke we taala şol eziziň şefaatyndan hemmämize paý berip-de behişdi jawidana dahyl etsin. Kysasy Enbiýadan, Pygamberleň zendigisinden bäşilenji jelese Ebul Beşer atamyz Adam aleýhissalamyň gyssasynyň edamasy. Allah tebareke we taala Kur'an-ı Kerimde fermaýyş etýär: Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve iz kulna lil melaiketi iscudu li Adem fesecedu illa iblis. Eba westekbera we kâne minel kâfirin. Adam ata ylym bilen fereştelerden derejesi ýokarda boldy. Hudaý Teala aýtýar, ýat ediň, ol wagtyky biz fereştelere aýtdyk, şu Adam ata sejde ediň diýip. Tamamy fereştelere destur berýär, Adama sejde ediň diýip. Hemme fereşteler müňlerçe, belki millionlarça, belki milliardlarça fereşteler hemmesi Adam ata sejde etdi. Ellame Suýuti Ed-Durrul Mensur diýen tefsir kitabynda aýtýar. Allah tebaraka we taala Adam ata sejde ediň diýip fereştelere destur berende kâne evvelu men secede Israfil aleyhisselam. Evvelin fereşteýi deslapky fereşteýi Adam ata sejde etdi Hazreti Israfil aleyhisselam diýipdir. Hudaý tebaraka we taala-da şony sylap, sen deslapky sejde eden fereşte diýip, maňlaýyna külli Kurany ýazdy diýip aýtýar. Emme Ruhul Beýan diýen tefsir kitabymyzda Allame Ismail Hakky rahimehullah diýýär, Evvelin fereşteýi ki Adama ta sejde etdi, Jebreil aleyhisselam diýip aýtýar. Hudaý Teala ony-da sylap, Mämure wahyý etdi. Sen pygamberlere wahyý inderersiň. Tenha fereşte ýeke. Pygamberlere Hudaý tarapyndan wahyý getirýär Jebraýyl aleýhissalam. Fereşteleň hemmesi sejde etdi. Emme şeýtan ne tenha sejde etmedi, belki tersine bakyp oturdy. Fereşteleň seždesi bir rowaýatda ýüz ýyllap uzaga çekdi diýýär. Bir rowaýatda 500 ýyllap uzaga çekdi diýýär. Kellelerini galdyrdylar. Görsele iblis sejde etmändir, tersine bakyp otyr. Bula Hudaýa, saňa hamd bolsun, şükür bolsun, bizi şyn ýalak aýlandyrmadyň diýip ýene sejde etdiler fereşteler. Birnäçe ulemalar diýýär, Şu mahal namazda her reketde iki sany sejde bolýanynyň hikmeti şo. Fereştele Adam ata iki gezek sejde edenseň. Gürrüň şytasynda musulman doganlar bir üç sany möhüm nukta bar. Deslapkysy bir azajyk fikir edeýli. Bir azajyk oýlanyşaýly musulman doganlar. Allah Taala bize nagadar sylag beripdir. Nagadar hurmet beripdir. Nagadar bize erzeş gail bolupdyr. Belakeýf eli bilen Adam ata biziň atamyzy äslimizi şekil berdi. Soňra öz ruhundan üfledi. Indi-de magsum bolan fereştelerine destur beripdi, şu Adam ata sejde ediň diýip. Eger biz ynsanlar öz erzeşimizi, jaýgahymyzy, öz derejämizi bilsek, biziň magamymyz gaty ýokarda, hatda fereştelerden-de ýokarda musulman doganlar. Emme heýf birnäçe adamla bi erzeşi bilmeýärler, öz gadyryny bilmeýärler, özlerini tanymaýarlar. Bir azajyk fany dünýäň lezzetine allanyp özlerini ýitirýärler. Öz erzeşlerini ýatdan çykarýarlar. Möwlana nagadar owadan aýdypdyr, Esbi himmet suýa ehter tahti, Esbi himmet suýa ehter tahti, Adem-i mesjud ra neşenahti. Himmet gaýrat atyňy ol göňe, ýokarlara, ýyldyzlara garşyn çapdyrýaň. Gögüňdäki ýyldyzlaryň ýeke-ýeke hususyýetini, ony bilip-de, ylmyny bilip, ony ýeke-ýeke reset etýäň, emme heniz özüňi tanaýaňak, eý, ynsan diýip aýtýar. Wagyn pikir etmeli musulman doganlar. Şu mahal ylym bir hetde ýetipdir ki, ynsanlar hemme zatda öwde, hemme zatda ökde, hemme zatda ýokarda. Derýada suwda şena etmek balygyň hasiýeti. Emme ynsan öz bejerýän desgalary bilen balykdan-da beter gowrak şena etýär, ýüzüm urýar, derýaň eteklerine gitýär. Hawada uçmak guşlaň hasiýeti. Emme ynsan bir hetde ýetipdir ki, guşlardan-da ýokarrak we çalasymrak uçýar. Heýwanlaryň içinde iň göreji gawy heýwan şol algyr bilen baýhütdük diýip aýtýar danyşmentler. Hatda şol jogut baýhütdügiň gözüniň äşeesi bar, gije garaňky gijede bir gara syçan bir azajyk gymyldasa, şol äşeesi bilen basym şoňa zum edip şony görýär diýip aýtýarlar. Emme ynsan öz akly bilen birnäçe desgalar, durbinleri bejerýär, şol heýwanlaň görejinden-de beter gawy bolýar, oň didi, oň görmekligi daş bolýar, daş ýerleri görýär. Her bir heýwanyň tamamy herekatyny, sekenatyny, hususyýetini şu ynsan gelýär, özünden-de beter, şu heýwandan-da beter ökde bolýar. Gögüňdäki zatlar, Derýadaky, ýeriň etegindäki, howadaky, jeňňeldäki zatlaň hemmesiniň ynsan ylmyny bilipdir. Emme heýf, eksera adamlar özüni tanaýanak heniz. Haýsy adam özüni tanysa Hudaýyny tanyýar diýýärde. Görýäň bir ulakan danyşment, bir porfosor, bir filsuf gelýä özi ýalak bir ynsana Hudaý diýip dur. Ýa buta hudaý diýip dur, ýa nezeriýe biňk-beňk ýalak zatlar metreh edip dur. Öz hudaýyndan gafel bolup dur. Dila gafil zi subhani çe hasel? Muti'en nefsu şeýtani çe hasel? Buvet kadre tu efzun ez melaek, tu kadre hut nemidani çe hasel diýýär şaýyr. Emme görýäň bir hiç ylymdan habary ýok bir çarwa düýe bakyp beren, goýun bakyp beren çarwadan Hudaý Tagalaň barlygyna näme deliliň bar diýlende awadan suratda näme diýýär? El ba'ratu tedullu alel ba'ir we atharul aqdami tedullu alel mesir. Fesema'un zatu ebraj we ardun zatu fijaj we biharun zatu emwaj. Ema tedullu alas-sani'il hakimil alimil habir. Bir ýaňada gumalak ýatan bolsa, çytadan düýe geçen bolmaly diýip, şoňa neşana etýärler, alamaty diýýärler. Aýagyz bolsa ynsan geçen bolmaly, ýa bir heýwan geçen bolmaly diýýärler. Aýa bi ýyldyzla bilen, bi kähkeşanla bilen, bi aý-gün bilen, bi borçla bilen owadallanyp duran bidune sütün ýa üsünden bir zat çekip salla saklap durmadyk göň we bir ýer ike nagadar daglar, depeler bar munda, ýa bir derýalar ike Dag ýalak, dag ýalak gomlar, möwçler, tolkunlar bar. Şi hemme zady bilýän, hemme zady başarýan, hikmetli, hemme zatdan habarly Hudaý Tebärek we Tagalaň barlygyna nyşana dämi diýip aýdypdyr. Bes, gerek ynsan öz erzeşini, öz gydasatyny tanymaly we şo bilen-de Hudaý Tebärek we Tagala ýetmeli. Emme ikilenji nokta. Fesejedû, Şol fereşteler sejde etdiler. Sejdäň äsli manasy musulman doganlar, adam ybadat niýeti bilen, gulluk niýeti bilen, şol ybadat hedefi bilen maňlaýyny ýere goýmaklyk. Emme fereşteleň Adam ata sejde etmekligi ybadat sejdesi däl, belki tahiýýetu tazym we sylamak sejdesi, ullamak sejdesi. Tahiýýet tazym sejdesi iki form bolýar. Tarap ullaýan tarapyna kamil eňilipde maňlaýyny ýere goýýar, ýa-da ikilenji nowi bireme başyny eňýär. Geçen şeriatlarda, dillarda dogry müşdik. Tahiýýet sejdesi. Hezreti Ýusuf aleýhissalamyň doganlary Ýusuf aleýhissalama sejde edişi ýalak. Emme dini islamda tahiýýet sejdesi iki formunda-da dogry däl musulman doganlar. Dini islamyň sylagy, hormaty salam-u musafahat elleşmek ki geçen hepde aýtdyk. Bir-birine sataşanlaryna sylag-hormat, bir-biriniň elinden gowy tutup-da erkek erkek bilen, zenana zenana bilen Esselamu aleýkum, we aleýkumessalam diýip aýtmak yslamyň tahiýýeti, yslamyň sylag-hormaty. Hiç bir mahluga başyňy ýere goýup, maňlaýyňy ýere goýup sejde etmek Hudaý tebärek we taaladan gaýryýa dogry däl musulman doganlar. Tahiýýat sejdäň deslapky bölegi. Bir wagt Hezreti Muaz diýen sahaba razyýallahu taala anh Ýemene gitdi diýe. Ýemen ýurdunda mesihiler gördi, öz oskoflaryna, öz keşişlerine, ruhanylaryna sejde etýärler. Öz ýanyndan diýdi, Bu forum ulluk, bu forum sylagy pygamberimize etsek gowy biz diýip, şondan gaýtdy Medinä. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldi. Ýa Resulallah diýdi, Raýtun nasara tesjudu li batarikatiha we asaqifatiha. Ýa Resulallah, men Ýemende gördüm, mesihile öz oskoflaryna, keşişlerine, ruhanylaryna maňlaýlaryny ýere goýup sejde etýär, şeýle ullaýarlar. Biz-de saňa şeýle sejde edip, seni ullap tazym etsek näjire diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hudaý saklasyn diýdi. Sejde diýdi, hiç bir mahluk mahluga sejde etmekligi dogry däldir diýdi. Tenha özüňi ýokdan bar eden Hudaý tebarek we taalaga sejde etmelidir diýdi. Eger bir mahluk mahluga sejde etmekligi dogry bolsatdy, men şi zenanalara buýrartdym öz ärlerine sejde etsin diýdi. Şeýle adamsynyň hakykän zenanalaň diýdi, men şi zenanalara buýrartdym diýdi, şu ärlerine sejde etsin. Bir zenana kamil adamsynyň kamil Allah tebarek we taalaň hakyny bitirip bilmeýär, ta adamsynyň hakyny kamil bitirýänçä diýdi. Emme ikilenji formy, ýagny başyňy eňmek, maňlaýyňy ýere goýup-da bir mahluga sejde etmek ki dogry däl boldy. Emme salamlaşaňda başyňy eňip-de eňilmeklik Fykh kitaplarymyzda diýýär, Kurihel inhinâ'u lis-sultani we gaýrih. Tarapyň padeşa bolsun, tarapyň her kim bolsun, oňa eňilmek, salam bereňde şeýle eňilip-de tahiýýet etmek, tazym etmek bi mekruh diýip aýtýarlar. Hezreti Enes razyýallahu taala anh pygambermizden soradyk diýýär. Ýa Resulallah, eýenhani ba'duna li ba'din? Aýa. Sataşamyzda birnäçe musulman doganlarymyz bir-birimizi eňileýlimi diýip soradyk diýýär. Onda ýok diýdi pygamberimiz, lä diýdi. Soradyk diýýär, Eýuaniku ba'duna ba'dan? Sataşamyzda gujaklaşaýlymy bir-birimiz bilen? Ýok diýdi. Şonda ýene soradyk diýýär, Eýusafihu ba'duna ba'dan? Aýa elleşeýlimi bir-birimiz bilen? Naam diýdi. Sataşaňyzda gowy edip bir-biriňiziň elinden tutap, eliňizi silkeläň bir-biriňize diýdi. Eňileýlim diýenlerinde ýok diýdi. Gujaklaşaýlym diýenlerinde ýok diýdi. Şu sada birnäçe hadysle-de bar, Pygamberimiziň sahabalary bir-biri bilen gujaklaşýarlamişdik. Şeý diýip hadysla bar. Ymam Ebu Mensur Maturidi rahimehullah aýtýar, Gujaklaşmak, eger şehwet niýeti bilen bolsa, onda aslan dogry däl, hadysyň aýtýany şo, emme tazym niýeti bilen bolsa, muhabbet niýeti bilen bolsa, tarapy ullaýyn diýip gujaklaşsaň, onda işkäli ýok diýip aýdypdyr. Hadysyň aýtýany şehwet niýeti bilen bir erkek erkek bilen gujaklaşmaklygy bi dogry däl diýip aýtýar. Indi şi sejde musulman doganlar tenha özüňi ýokdan bar eden Hudaý Tebärek we Taalaga sejde etmek dogry. Özi-de uly ybadat. Hezreti Ebu Hüreýre razyýallahu taala anh pygambermizden rowaýat edip aýtýar, Ekrabu ma ýekunul abdu min rabbihi we huwe sajid. Adamyň aňyrbaş dünýäde nahaýat Hudaý Tebärek we Taalaga ýakynlaýan wagty maňlaýyny ýere goýup-da sejde eden halaty diýipdir. Şony kän ediň we şonda kän doga ediň diýipdir. Ýagny ynsan sejde halatda ýatyka iň Hudaýa ýakynlaýan wagty şoň. Hezreti Rabiat ibn Ka'b el-Eslemi diýen sahaba Bir jawan sahaba razyýallahu taala anhu aýtýar, Men gündiziň uzak gündizde ta gijä çenli pygamberimiziň hyzmatynda bolartdym. Pygamberimiziň gerek zatlaryny teýýarlap, näme ehtiýajy bolsa, kömege gerek bolsa, ehtiýajatlaryny beraber edertdim. Gije ýassy bolanda, Pygamberimiz öýüne girertdi, gapysynyň agzynda oturartdym diýýär. Eşdertdim, hemişe Pygamberimiz öýüň içinden gije Subhanallah, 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 Elhamdülillah hemişe şi zikirleri aýdartdy. Kän oturartdym, bir wagt gije-de Pygamberimiziň gerek zady bolamasyn daşarda ýa getirmeli zady bolamasyn men hyzmatynda bolaýyn diýip bir jawan sahaba daýaw wagtynda gapysynyň agzynda oturartdym, ta bir hetde baranda birime ýadamda öýüme gidertdim diýe. Ýa-da gözüme uky gelip şo Pygamberimiziň mübärek hüjresiniň gapysynyň agzynda uklap galartdym diýe. Pygamberimiz meň şu hyzmatlamy, daşyndan aýlanýanlamy görüpde bir gün diýdi, Selni ýa Rabi'a u'tik. Eý Rabi'a diýdi, eý jawan sahabam diýdi, menden näme dileseň dile, men saňa bereýin diýdi. Men aýtdym, ýa Rasulullah bir az muhlet ber. Men bir pikir edeýin, senden näme dilejekligimi bir pikir edeýin diýdim. Öýüme gitdim, pikir etdim diýe. Dünýä ki fany, dünýä ki gidip barýa, zael. Gün oňşugymda gündekim ýetip du. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem-de Hudaý Tagalaň ýanynda bu gadar magamy, derejesi ýokarda, Hudaý Tagaladan näme dilese Hudaý Tagala şoňa berjek, men ahyratymy diläýin, ajap pursat. Ahyratda men nejat tapaýyn diýip, şony diläýin pygambermizden diýip, şuny ýüregime düwdüm diýýär. Ertir gördi. Eý, Rabiýa, näme etdiň? diýdi. Düýnki buýruga, düýnki dilemeli zadyňa diýdi. Onda, Ýa Resulallah diýdim. Es'eluke en teşfe'a li ila rabbike feýu'tikani minen nar. Senden dileýän kyýamet gün bolanda, Allah tebäreke we taalaň huzurynda maňa şefagat et, meni otdan nejat bersin Hudaý tebärek we taala diýdim. Şonda, Eý, jawan sahabam, eý, Rabiýa, kim öwretdi bu zady saňa diýdi. Onda seni hak bilen iberen Hudaý bilen kasam bolsun, hiç kim öwredenak. Ýöne özüm pikir etdim, dünýä ki fany, dünýäde her jere ýaşasaň geçjek, bize ahyret gerek. Seň-de Hudaý tebärek we taalaň ýanynda magamyň şeýle ýokarda, ahyretde men nejat tapaýyn diýip, şony diläýin senden, eý, Resuly-Ekrem diýemde, Pygamberimiz uzak sükut durdy diýe, keplemäni, pikir etdi diýe. Olam aýtdy, Inni fa'ilun. Eý, Rabi'a, bolýa diýdi. Men hökmän saňa Hudaý tebärek we taalaň ýanynda şefaat ederin diýdi. Ýöne fe'inni ala nefsike bi kesratis sujud. Şu tasy muhim musulman doganlar. Biziň almaly dersimiz şu tada. Ýöne diýdi, kyýamatda nejat tapjak bolsaň, meň şefaatyma nail boljak bolsaň, maňa kömek et şu dünýede kän sejde etmeklik bilen diýdi. Özüňi ýokdan bar eden Hudaýyňa kän sežde et diýdi, ta men-de kyýamatda saňa şefaat edeýin diýdi. Ýagny, seni musulman Hudaý tebärek we taala kybla bakyp, maňlaýyňy ýere goýup-da, şeýle pes bolup-da, Hudaýa, men hiç zatdyryn, hemme zat sendirsiň diýip-de sežde etmekligiň kyýamatda otdan nejat tapmaklygyňa sebäp bolýar musulman doganlar. Iblis aleýhillâne Hudaý tebärek we taala Adam ata sežde et diýdi, etmedi, betbagt boldy. Emme şu uly ybadaty Hudaý taala saňa maňa beripdir. Her haçan kybla bakyp sežde edeýin diýseň başarýaň, şuň gadyryny bilmeli, ärzeşini bilmeli, olja bilmeli şuny. Kuranda 14 sany aýa bar, aýaty sejde diýilýär. Haýsy bir adam okysa ýa eşitse, boýnuna sejde wajyp bolýar. Bir musulman adam Kuran okyp duka, sejde aýatyna baryp-da, sejde aýany okyp yzyndan sejde edende, şeýtan gyraga çekinip, Hewre böňňürip aglap, ýüzi-gözüni urup-da, Maňa buýruldy, Adama sežde et diýip, etmedim, betbagt boldum. Emme bi ynsana sežde et diýip Hudaý Tagala buýurdy, sežde edip, indi jenneti boldy, behişdi boldy, hoşbagt boldy diýip, her bir musulman sežde aýaty okyp yzyndan sežde edende, şeýtan böňňürip, Ýa weýla diýip-de, betbagty maňa bolsun diýip-de, aglar diýip aýtýar. Hazreti Sewban razyýallahu taala anhu näme diýýär? Aleyke bi kesratis sujud. Eý musulman, eý Hudaý Taalaň bendesi, pygamberiň ummaty, kän sejde et. Şon sen her gezek pygam Hudaý tebarek we taalaga sejde etseň, Hudaý Taala şo sejdäň mugabelinde bir dereje galdyryp, bir günäňi aýyrar diýýär. Bes şeýle muhim musulman doganlar. Kän ähmiýet bermeli zatlaryň biri. Ýa namazyň içinde sežde edeňde ýerine ýetirip etmeli. Aýaklaň gowy ýere ýabşyp, eliň durmaly ýerde, ýa etmeli zikirler çala-çula bolmasyn, ýa iki seždäň arasynda galyp gowja edip oturyp, bir jaýylja bedeniň jaýlaşyp ikilenji seždä gitmeli. Ýogsa bir kelläň galdyrakadanda depe galman ikilenji seždä gitseň, o bir bir sežde hesap bolýar onuň musulman dogan. Emme üçülenji nokta. Hudaý tebärek we taala fereşteleň ybadatyny, fereşteleň etaatyny gözleň. Näme diýdi Hudaý Taala? Usjudu li Adam. Adam ata sejde ediň diýende fesecedu. Basym sejde etdiler. Edebiýat-y arapda şu fesejeduň öňündäki gelen faýa faýa ta'kib diýerler. Ýagny buýrulan işi basym etýä tarap. Fereşteler dereň getmedi, gijä goýmady. Şekde durmadylar, eý näjere, näjere bolýa bi? Bizi Hudaý Taala nurdan ýaratdy, muny gumdan ýaratdy diýip eteraz etmediler. Sejde ediň diýdi, bela fasile hemmesi sejde etdi. Ýagny bize ulakan ders berýär şu musulman doganlar. Wagty Hudaý tebärek we taala şer'i islam pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir zady buýursa sen otada deliliň yzynda gezip bahanaň yzynda gezme. Delilini bilseň gawy, emme delilini bilmeseňde şon Hudaý buýrupdyr, şon pygamber sallallahu aleýhi we sellem buýrupdyr, hökmän itaat etmeli. Ýogsa Hudaý tebärek we taalaň tamamy buýruklar we tamamy menhiýatynyň hikmeti bar. Delili bar. Emma insan bir näçesine ýetýär, bir näçesine insanyň akly ýetmeýär. Mu'min adamyň boýnuna wezifedir. Hudaý tebärek we taalaň buýruklarynda, menhiýatynda Bahanaň yzynda, ýa etirazyň yzynda, intigatyň yzynda bolman basym fealer-ra'si wal-aýn, göz üstüne diýip-de, şony boýun almak musulman doganlar. Hezreti Ömer razyýallahu teala anhu bir wagt Hajarul Eswedi ogşap, aýtdy, Inni le'alemu enneke hajarun la tezurru we la tenfa. Eý, daş Hajarul Eswed diýdi, men-ä bilýän, sen bir daş diýdi. Peýda-da berip bilmeýäň, zyýan-da berip bilmeýäň. Eger Pygamber sallallahu aleýhi we sellem seni ogşanyny görmesetdim, men seni ogşamartdym diýdi. Ýagny hikmetini bilenak. Emme çon Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şu daşy ogşapdyr. Hudaý Teala buýrupdyr. Bedune dereň, eglenmäni, terdit etmäni ogşaýa. Hudaý Taala daş bi näme bolýa bi, daşyň peýdasy zyýany ýok ki diýip sen bu zatlary aýtmaly däl. Käde Hudaý Taala daş bilen eliňe bir ýedi dany ýedi sany daş al-da diýýä, jemeraty belle diýýä daşy. Eý daş bilen daşy bellemeň näme peýdasy bar diýmeli däl. Şony Hudaý buýrupdyr, şony Pygamber sallallahu aleýhi we sellem destur beripdir etmeli. Emme jamiede birnäçe adamla bar. Hemişe şeriatda bahanaň yzynda, intigadyň yzynda, etirazyň yzynda, hususan-da haram edilen zatlara. Zam, derset, reba almak, şu metne Kuranda gelipdir. Ahallallahu'l beý'a we harramer riba. Hudaý Teala mamylany halal etdi, zam we dersedi haram etdi diýip aýdaňda, Eý, zam almasaň boljakmy diýen ol bile. Bir weze ykdysat bilen öýlenip boljakmy, jaý salyp boljakmy diýip, şeýle hatda bäzen jesaret edip, biedebi edip, dilini uzadyp, bin gelişmeýär ki, mentygy dä kibi diýýär. Şu öz fikirini, öz şol kiçijik fikirini, şol akly bilen derk eden zadyny beýleki adamlara jemde bolsa her bir jemde aýdypda, beýleki adamlaryň-da zehinine şony guýjak bolýar. Emme aýa şol adam bilmeýänmikä? Şu kanunyke meselen wamu derset ýa beýleki haram edilen zatlar Hudaý tebarek we taalaň goýan kanuny. Eýnuhu gündüziň günortany ýalak açyk. Hem subutynda hem delalatynda gat'iýete ýeten. Ynsany musulmanyň çäresi ýok boýun almaly. Bäzen diýe mentygy däl diýe. Ynsanlaň akyllary mutefawet ditgahlary. Seň zehniňe, seň aklyňa, seň fikriňe mentegy dä diýen zadyň ýanyňdaky adamyň zehninde, fikrinde kölle mentek bolsun şaýat. Dakyk Hudaý tebarek we taalaň buýruklary baýat musulman adam delilini bilse bilmese oňa mutyg bolmalydyr. Emme kyssaň edamasy. Tamamy fereşteler sejde etdiler, illa Iblis. Meger şeýtan sejde etmedi. Ýekeje özi sommally oturdy. Milýunlarça, milliardlarça fereşteler sejde etdile, emme şeýtan şolaň içinde tersine bakyp oturdy. Hatda Adam ata dünýäden ötenden soňra-da sejde etmekligi kabul etmedi. Hezreti Musa pygamber Bi gürrüňi, bi hadysy Hezreti Ibn Omar razyýallahu taala anhu rowaýat etýär. Allame Suýuty Ed-Durrul Mensur diýen kitabynda getirýär. Hezreti Ibn Asakir Taryhy men Demeşkde getirýär. Imam Muhammed Gazzali Ihýa Ulumiddin diýen kitabynda, Allame Ibn Jewzi-de Telbis-i Iblis diýen kitabynda şu gürrüňi getiripdir. Şeýtan bir wagt Musa pygambere sataşdy diýýär. Eý, Musa! diýdi. Seni Hudaý tebärek we taala tamamy ynsanlygyň içinden saýlady. Özüne pygamber etdi. Bidune wasete sen bilen kepleşdi. Men toba etjek bolýan diýdi şeýtan. Sen Hudaý tebärek we taala bilen kepleşeňde, meni-de bir agza, şeýtan toba etjek bolýar, ýoly barmy diýdi aýt. Bolýa diýdi Musa pygamber. Tur daga baryp, Hudaý tebärek we taala bilen kepleşmäne duranda, Şeýle-şeýle şeýtan toba etjek bolýa, ýoly barmy diýdi. Hudaý tebärek we taala hawa diýdi. Seň islegiňi bitirerin eý Musa pygamberym diýdi. Şeýtan toba etjek bolsa, falan ýaňada Adam aleýhissalamyň gabry bar, şoňa baryp-da şoňa sejde etsin, tobasyny kabul edeýin diýdi. Musa pygamber şeýtana geldi aýtdy Hudaý Taala şeý diýýär diýip. Şol betbagt näme diýse gaw musulman doganlar. Bolýa diýip Adam ataň gabryna baryp birje depe sejde eden bolsa saadeti dünýä we ahyrete ýetişjek. Emme näme diýdi? Lem esjud lehu hayyan e esjudu lehu meyyita. Adam dirikä men şoňa sejde etmedim diýdi. Indi baryp ölsüne sejde edeýinmi diýdi nauzubilla. Dirikä men şoňa sežde etmedim, indi baryp gabyryna sežde edeýinmi diýdi. Ýöne eý Musa diýdi, Meň boýnumda seň hakyň bar diýdi, sen Hudaý Tagalaň ýanynda meni agzadyň, sen üç ýerde meni ýatla diýdi. Üç ýerde ynsanlar gaty aldaýan şo tada meni ýadyňa düşür, seni aldap bilmerin diýdi. Deslapkysy, gaharyň gelen wagtynda, her bir ynsanyň gahary gelen wagtynda meň ýüzüm oň kalbynda. Meň gözüm oň gözünde içindäki damarlaň içindäki ganlaň ýörüşi ýalak içine girip, şony gahary gelen wagtynda gaharyny ýuwutdurmany her zat etdirýän, hatda adam öldürtýän şol adama diýdi. Sen gaharyň gelen wagtynda, Eý, şeýtandandyr şu gahar diýip, meni ýadyňa düşür, men saňa hiç zat edip bilmerin diýdi. Ikilenjisi, jeň meýdanynda durkaň, Eý, sen janyň hatara düşüp du, kafyrlar bilen jeň edip duň. Yzyňda zenanaň dul galjak, ogul-gyzyň ýetim galjak, kim gözlejek olary diýip-de, ýüreklere gorky oklaýan, osam jeň edip bilmeýär adamla diýdi. Şo tada meni ýadyňa düşür, men seni weswese edip bilmerin diýdi. Üçülenjisi, Wa iýýäke en tujalise imra'aten leýset bizati mahramin. Özüňe mährem bolmadyk bir namährem zenana bilen oturyşyp halwet etmekden hewere daş dur diýdi. Fe inni rasuluha ileýke we rasuluke ileýha. Çon oň tarapyndan-da men seni weswese etýän, seň tarapyndan-da ony weswese edip-de, iki neferi men diýipdir, bile oturyşanda haram zada ertýän. Şo tada-da meni ýadyňa düşür, şeýtanyň weswesesine gereftar bolamaýyn diýip, saňa zyýan etmerin diýdi. Indi şu tada musulman doganlar şeýtan Hudaý tebärek we taalaň buýrugyndan çek çykdy. Äbä diýýär Hudaý Taala, çekindi. Fereştele sejde etdi, şeýtan sejde etmedi. Ştada bir muhim gürrüň bar. Gowy dikkat bilen gulak asaýly. Iblis şeýtan aleýhillâne ozal ady Serýani dilde Ezazilmişdik. Arap dilinde El-Haris diýilýär. Heýwere ybadaty kän. Hatda ybadaty fereştelerden-de beter kän etdi diýýär kitaplar. Fereştelere ders berýärdi. Ymam Muhammedi Gazzaly ahyrky ýazan kitabynda Minhajul Abidin diýen kitap eger farsi terjümesi bardyr, eger tapyp bilseňiz okyň, hökmän okyň, çyndan bir gowy gürrüňler bar içinde. Adamyň zindigisini dogrultýan gürrüňler bar. Minhajul Abidin Ymam Muhammedi Gazzalyň ahyrky ýazan kitaby, rahimehullah, danyşmendi ummet, şonda diýýär, Mä fil ardy mewzi'u şibrin illa sejede iblisu fihi lillah. Subhanallah. Şu ýeriň ýüzünde bir garş ýalak ýer galmady ki, şeýtan şu tada Hudaý tebarek we taalaga sejde etmedik bolsun. Ýeriň hemme ýerinde şeýtan dagynda, deresinde, jeňňelinde, derýasynda adam şeýtan şol Hudaý tebärek we taalaga sejde etdi. Hatda Tawusul melaike diýip lakap aldy. Şeýle kän ybadat bilen, şeýle kän Hudaý tebärek we taalaga gulluk etmekligi bilen ýene-de näme diýip şeýtan Allah tebärek we taalaň diýeninden çykdy. Gowy gulak as musulman dogan üç sany delil nokta ýatdaş etdim. Deslapkysy Hudaý tebäreke we taala sureýe Kehfiň ellilenji aýasynda aýtýar, Kâne minel jinni fefeseka an emri rabbih. Şeýtan jyllardan itdi ozal. Fereşte dätdi. Hudaý Tagalaň buýrugyndan çykdy. Başga bir ýaňada we kâne minel käfirin kafirlerden itdi. Hudaý tebärek we taalaň ylmynda Hudaý tebärek we taalaň takdyrynda ozal şeýtan şeýle adam ata sejde etmäni kafirlerden bolup betbagt bolmaly ýazgylly utdy. Kafirlerden bolsa, jynlardan bolsa näme şeýtan fereşteleň içinde gezip ýä? Ozal jynlaň bir gudreti batdy, bir ygtyýary batdy göňe çykmaklyga, fereşteleň arasyna barmaklyga. Emme Resul-i Ekrem sallallahu aleýhi we selleme pygamberlik berlenden soňra göň olara baglanýar. Göňe çykmak jynlara memnu bolýar. Şeýtan çon ybadaty kän bolansoň, fereşteleň arasynda baryp oturyşypda, fereştele bilen aýlanýardy. Bes deslapky delil, Kâne minel jinni, ol kafir itdi, ol jynlardan itdi. Emma ikilenji delil, şeýtan dogry Hudaý Tagalaga kän ybadat etdi. Hudaýa abed etdi, emma Hudaýa aşyk dätdi musulman doganlar. Şeýtan Hudaý Hudaý tebärek we taalaga ybadat edertdi, ýöne Hudaý razy edeýin diýen zat ýüreginde ýok itdi. Hudaý Taalaň muhabbeti, Hudaýy ullamak diýen zat ýüreginde ýok itdi. Ylmy bilen bilýärdi, aýendede. Şu ýeriň ýüzünde Hudaý Tagala bir mahlugyny halyfa etjek, özüne janeşin etjek, şo men bolaýyn diýip Hudaýa ybadat etýärdi. Oň hedefi halys Hudaý üçin dätdi, belki riýaset, magam we postuň yzyndatdy şeýtan. Muhim nokta şu musulman doganlar, ýöne ybadatyň gözlemeli däl, Kuranyň barha ýerinde we ma umiru illa liýa'budullaha muhlisina lehu'd-din. Hudaýa ybadat ediň, halys Hudaý üçin bolsun niýetiňiz. Adamyň niýeti dogry bolmasa, ýeriň ýüzüni dolduryp sadaka berasyn, gijelerini gündiz edip ybadat edasyn peýdasy ýok. Imandan soňra muhim zat musulman doganlar yhlas, etýän işiň halys Hudaý üçin etmek, ke şeýtanda ýok etdi şo. Şeýtan riýasat üçin, makam üçin, post üçin bir jaýgahy özüme gazanaýyn diýip, Hudaýa ybadat etýärdi. Hudaýa aşyk däldi şeýtan. Yhlasy hemmämize gerek zatda. Zünnun Misri Kuddise sirruhu tarif etýär. Üç däne alamaty bar diýip aýtýar. Deslapkysy, adamlaň öwmekligi seni ýamanlamaklygy hiç parh etmeli däl. Adamla öwende mesjide kärräk gelip, ybadatyň kärräk edip, ýamanlanda sen yza çekiljek bolsaň, onda seňki halys Hudaý üçin bolmaýar. Sen Hudaý üçin ybadat etýäň, adamla her näme diýsin. Ikilenji, Öz etýän işleňi özüňden görme. Öz daýawlygymdan, zereňligimden men bäş wagt namaza gelýän-o, şunjyra jeleseleş hereket ýok. Hudaý Tagalaň fazlu rahmeti towfygy maňa ýar bolupdyr, ýogsa men bir biçäre ynsan, men-de azaşyp bermeli ynsan. Hudaý Tagala maňa towfyk beripdir, fazlu rahmet edipdir, meni ýagşy ýerlere getirýär, ýagşy ybadatlar etdirýär. Üçülenji alamaty-da, Dünýäde ybadatyň mugabesine hiç zat tama bolma. Yhlas ýagny zahyr we batynyň bir bolmaklygy. Yhlas ýagny etýän işleňde Hudaý Tagalany şahyt tutmaklyk. Ol millet görse görmese saňa parh etmeli däl. Bir wagt Jeňgi Kadisiýede Hezreti Omer razyýallahu anhuň wagtynda musulmanlar piruz boldy. Musulmanlaryň fermandesi Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anh Adam iberdi Hezreti Omer razyýallahu anhuga, Biz piruz bolduk, musulmanlar kafirlere şekest berdi diýip. Hezreti Omer razyýallahu anh musulmanlardan şehit bolany barmy diýdi. Ol gelen adam aýtdy, Kän adam şehit boldy diýdi. Ýöne sen tanyýaňak hiç haýsyny diýdi. Kän adam jeňde şehit boldy, Hudaý ýolunda jan berdi diýdi. Ýöne sen känsini tanyýaňak şolaň diýdi. Şonda Emir al-Mu'minin Hezreti Omer razyýallahu anh iki gözünden düwme-düwme ýaş akdyryp, Ve ma ýazurruhum enni la a'rifuhum iza kana Allahu ýa'rifuhum diýdi. Ve ma ýazurruhum enni la a'rifuhum iza kana Allahu ýa'rifuhum. Aý, olara şehit bolanlara zyýan etmer, meni Omaryň tanymasyzlygy olary. Wagty Hudaý olary tanyp dur, meni Omar çykara diýdi, men tanyýaýyn tanymaýyn, olaň halyna parh edip durmar o diýdi. Ynsan ybadatynda şeýle bolmaly, Aý, palany görýä, görmeýä, hiç halyňa parh etmeli däl. Şony sen halys Hudaý üçin etýäň ahym. Azajyk emel et, yhlasyň bolsun. Her kimiň nä mygdar bolsa yhlasy, şol gadar açylar Hakyň dergasy diýýär-de Magtymguly şa. Bes, şeýtanda Hudaý üçin, Hudaý Tagalany razy etmek, Hudaý Tagalaň muhabbeti ýok etdi. Şondan üçin şeýtan şeýle boldy. Emme üçülenji we ahyrky delilde şeýtan özüni uly tutdy. Hudaý Tagala ma mena'aka alla tesjude iz emartuk diýende, seni näme zat gaýtardy? Men buýramda sen sejde etmediň diýende, ene haýrum minh halaktani min narin we halaktahu min tin diýdi. Iblis ene diýip kepledi. Ene, ýagny bir gysgaja kiçijik keleme şi, üç harfden teşkil bolýar. Ene, ýagny men. Emma aňyrsynda bir uly dert ýaty. Aňyrsynda bir uly günä ýaty. O-da özüňi uly tutmak, meniýet, hudbuzurkbini, tekebbur, gurur. Äwwelin günahi ke göňde Hudaý tebareke we taalaga edilişi tekebbur, gurur, meniýet. Meniýet ynsany ne tenha depä çykarmaýar, özüňi uly tutmak, belki har-u zelil etýär. Hudaý Teala fereş, ýaňky şeýtana näme diýdi? Men şondan gowy diýende, Fehbit minha, göňden ýere in diýdi. Fema yekunu leke en tetekebbera fiha. Sen mutekebber bolmaklygyň gelişmeýär bu tada diýdi. Fahruj inneke mines sagirin. Sen hakyr bolup, kiçilerden bolup, har-u zelil bolup çyk şu tadan dergahymdan diýdi. Şondan çüri. Hudaý tebareke we taala bir hadysy kudusysynda näme diýýär? Ulluk, azamat meň eginbaşymdyr, meň hususyýatymdyr. Haýsy bir adam şu barada, ýagny ulluk barada, azamat barada men bilen dawa etse, oň bilini döwerin diýip aýtýar. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem diýýär, özüni ul tutýan adamlar, mutekebber adamlar kyýamat gününe adam şeklinde ýöne sary garynçga ýaly kiçijik boljak diýip aýtýar. Tamamy dört töwereklerinden hary-ýu zellet olary gabap dur. Jähennemiň Bulas diýen zyndanyna şolar äkidilip, dört töwereginden otla gabap dur. Şol jähennemi adamlaň endamyndan akýan hapa suwla, iriňle, kesafetle şolar şolara beriljek diýýär, nauzubille, özüni uly tutýan adamlara. Kebir şeýle bir ýaman dert bolsa, kebr-u gurur näme şu musulman doganlar? Pygamberimiz bir iki sany jümlede täif etýär. El kibru batarul hakki we gamtun nas. Kibir diýýäni haky red etmek, haky kabul etmesizlik. We adamlary har we zelil etmek. Adamlary kiçi görmek. Iblis aleýhillane mutekebber boldy. Hatda kebru gurury ijaza bermedi dogry fikir etsin. Men otdan ýaradyldym, ot gumdan gawy diýdi. Şod ezazili ýezin mesti iblis, Ke çera adem şewed ber men reis. Haje em men niz u haje zade em, Sed huner ra qabil u amade em. Der huner der huner men ez kesi kem nistem, Ta bi hidmet pişi duşmen bistem, Şeýle özüni ul tutdy. Men ze ateşzade em u ez wehel, Men otdan, ol palçykdan diýdi. Pişe ateş mer wehel ra çe mehel, Oduň ýanynda palçyk näme etsin diýdi. U koja bud enderan dowri ke men, Sedre alem budem u fehre zemen. Ot gumdan gawy diýdi. Aýa wagaen şeýlemikä şi? Bir mugaýese edeýli. Oda bir zady oklasaň, näme edip täwil berýär? Kömür etýär, kül etýär. Emme ýere, guma bir zady oklasaň, däne sepseň müňlerçe beraber kän edip berýär. Otdan hemmämiz gorkýas, şon bir jubran-napezir hysaratlar bize berýär. Emme gumuň üstünde togalanyp ýatyr ki ynsanlar. Gumuň üstünde oty. Haýsy bir indi ot gumdan gowy diýip bolýarmy? Kibir diýýäni haky kabul etmesizlik we adamlary hakyr tutmak. Töwerek daşyňdaky adamlary hiç zat görmek. Tapsaň sen dünýäde mulki Isgender, Garunyň maly hem bolsa muýesser. Ahyr bolar sen ýerge beraber, Göňlüňden men-menlik edeji bolma diýýär Magtymguly işan. Bir ýaman dertleň biri şu musulman doganlar. Bir adam gurur bilen, tekepbur bilen bir barmagy bilen bir garynçgany basdy diýýär. Garynçga Hudaý Tagalaň ejazasy bilen kepledi. Eý adam, özüňi uly tutma, men-menlik etme diýdi. Gurur getirme özüňe. Içdi diýdi, ölersiň diýdi, gabryň aşagynda maňa bir wade taam bolarsyň sen diýdi. Gurur, tekepbur şeýle bir ýaman ahlak bolsa näjere özüňden aýyrmaly? Ahyrkyja gürrüň şi. Deslap her kim özüne pikir etsin. Deslabyň nämeden ahyr näme boljak? Atamyz Adam aleýhissalamyň gürrüňini eşidýäňiz. Gumdan ýaradyldy. Gumda pespällik bar. Beýleki ynsanlar Adam ataň neslini bir damja suwdan ýaradyldy. Ahyrda maslyk boljak. Hezreti Ömer razyýallahu anh ol buzurgwar halifeýi ki behişt bilen buşlanýa, oň menagybinden ta daň atýançada aýtsaň heniz az. Ol beýik ynsan ki pygamberimiz sen bir ýaňy adam barýan bolsaň şeýtan öňüňden gelýän bolsa şeýtan gaçýa diýip aýtýa. Hatda muwafakaty Ömer diýip bygadarha aýalar şoň räýine munafyk nazel bolýa. Menden soňra pygamberi bolsa Hezreti Ömer bolartdy diýýä. Bir gije Gije ýarynda turup, wagt-wagt, Eý, Omer diýýärdi. Saňa Emiral-mu'minin diýlende allanama-ha sen diýýärdi. Özüňe, Eý, Emiral-mu'minin diýlende kibri, gurury, tekepbur özüňe getirama-ha diýýärdi. Awwaluka nutfetun kazira we ahiruka jifetun netine diýýärdi özüne. Biz-de şony özümize aýtmaly. Seň äwweliňe bir bir damja suw bir biärzeş, ahyryňda bir porsyp ýatjak maslyk diýip aýtýardy. Ikilenji etmeli işimizde şu mutekebber adamlaň ahyr-u agybeti kyýamatda näjire boljak? Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Aýa behişdi adamlar men size habar bermäýinmi diýdi sahabalara. Hawa diýenlerine, Kullu zaifin mutadaif. Her bir pespäl, özüni pes tutýan, ejiz tutýan adamla-da muny äsgermeýän adamla bardyr milletiň arasynda. Bir mejlise bardymy, barmadymy, ýoklanmaýar, hiç kim bir oňa bir ehtiram gaýyl bolmaýar. Şeýle bir öz ýagdaýy bilen bir sadaja pespäl adamla bar. Şol adam eger Hudaý Tagala palan zat bolmaly diýip kasam içse Hudaý Tagala şoň kasamyny ýalan etmeýär. Behişdiň ekseri şola diýipdir. Aýa jähennemi adamlara habar bermäýinmi? Bela ýa Resulallah diýenlerinde, Kullu utullin jawwazin mustekbir. Her bir ýüregi gaty, gyňyr, rehim-da ýok. Jawwazin haýyr bermeýär millete. Özi-de ürkek, milletiň arasyna gelmeýär, hiç bir haýry elinden gelmeýär. Özünde şeýle ýagdaýlar bilen özüni uly tutýan adam jähennemiň eksera adamlary şeýle diýipdir. Imam Buhary bilen Muslim rahimehullah rowaýat edýär. Beýik daglar, beýikligiňe buýsanma. Heý, men palan magamda, palan jere ylmym bar, palan jere jaýgahym bar, palan sendeliň toşunda otyn men, palan edarada otyn, ýa palan jere serwetim bar, palan jere mulkim bar, ýok. Godazda suw bolan zer dek bolar sen. Nägadar owadan aýdypdyr. Beýik daglar beýikligiňe buýsanma, Godazda suw bolan zer dek bolar sen. Tereň derýa heýbetiňe guwanma, Wagt ýetişse guryp ýer dek bolarsan diýe. Hudaý tebäreke we taala hemmämize towfyk we ynaýat bersin. Şu kibr-u gurur diýen ýaman meniýet diýen teleke sypaty bizden daş edewersin. Hudaý taala edýän ybadatlarymyzda hemmämize Hudaý taalaň rezaýatyny göz öňüne alypda Hudaý taalaň halys Huda özi üçin aýlandyrawersin. Inşallah geljek hepde Şol şeýtan Hudaý Tagalaň dergasyndan kowlanda, Hudaý Tagala bilen şeýtanyň arasynda bir gürrüňler bolýar. Inşallah şo gürrüňleri siziň hytmatyňyza eşitdireris. Hudaý Tebärek we Tagala hemmämiziň din dünýämizi abat etsin. Bir alham üç kulhuallah okybereýin.